Hemen selam. Gelen biz bugün näme tilinde prefikslere öğreneli. Prefiks bu sözün öňünden goşulýan goşulma. Soňundan el öňünden goşulýan goşulma. Ene näme tilinde tren bara prefikse, ýagny bölünýän goşulmalar bar, öz sözünden bölünýän goşulmalar. We nicht tren bara prefikse, ýagny öz sözünden bölünmeýän goşulmalar ýa-da bölünmeýän prefiksler bar. Ene goşulmalar gelin nihtren bara prefiksi bu 8 tane nihtren bara prefiksi var. Yani 8 tane bölünmeyen prefiksler var. Bu ne meselinde? Oları biz ýat tutmaly. Olar b, g, r, fer, cer, ent, emp, mis. Ve tren bara prefiksi yani bölünýän prefiksler bular ne meselinde köp. Men diňe şolary mysal getirdim. Enne şu tren bara, nihtren bara prefiksler bir söze goşulsalar, şo sözüň manysy düýbünden ütkäp bilýär. Enne ýene-de ýöne şu adaçyk tapatlandyrmak isleseň, şu prefiksleri, yani tren bara prefiks bilen nihtren bara ikisini bir-biriniň arasynda adyrak tapatlandyrmak isleseň, meselem şu nihtren baralaryň berýän hiç hili manysy ýok şu jagat kejijik goşulmalaryň. Bölünýän goşulmalaryň bolsa manyları bar şeýle feredeninde. Ýagny meselem ap bir zatdan taşrak bolmak, an bir zatyň meselem üstünde bolmak, meselem aus bir zatdan daşarda bolmak, aýn meselem bir zatdan içerde bolmak, fern bir zatyň ýagny içinde bolmak, fern daşrakda, fest meselem näme diýilýär, gatrak, her hin meselem şu ýerde haym öý meselem mit bilýän nach bir zatdan soň, for bir zatdan öň, weg meselem daş bir zatdan weiter, bir zatdan weiter indiki, meselem zurück ýygyňy, zusammen bile şeýle feredeninde şolaryň hem berýän manylary bar. Endi gelin mysallara seredeli. Ýagny birinji sözümez machen. Häzir biz diňe düşünmek üçin meselemleri seredýäs. Ýagny birinji sözümez machen. Machen bu näme meselinde? Ýagny etmek, bir zat etmek manyny berýär. Indi machene biz auf diýen prefiksimizi goşýas. Ýagny sözüň öňünden, ene macheniň öňünden auf goşýas. Sebäp prefiks aýtdyk sözüň öňünden goşulýar. Indi auf machen bolýar. Machen bu bir zat etmek, aufmachen bu açmak. Görşüňiz ýaly söz düýbünden ütgedi. Enne macheniň öňüne zu goşdyk. Zu machen yapmak. Eger an goşdyk, an machen yakmak, ýagny ot yakmak däl, çyrany yakmak, kompýuter yakmak, açmak şeýle manyda. Ýa-da ausmachen öçürmek. Görşüňiz ýaly ine her türlü prefiksler goşdyk, ýagny her türlü goşulmalar goşdyk we sözüň manysy düýbünden ütgedi. Indi ýene-de bir mysal, ýene bir sözümez tiýen. Tiýen bu çekmek, bir zady süýşürmek. Indi tiýen meselem öňüne goşdyk prefiks, ýagny tiýen. Tiýen bu manysy göçmek, ýagny bir öýden başga öýe göçmek manysy. Ein tiýen, eger ein goşdyk, ein tiýen bu täze öýmize ýagny girmek. Biz täze öýmize girdik, ýagny biz täze öýmize göçdük. Aus tiýen. Aus tiýen bu köne öýmizden çykmak. Biz dün öýmizden çykdyk, köne öýmizden we täze, ýagny aus tiýen we täze öýmize girdik, göçdük. Ein tiýen. Häzir biz göçsek bolýar, ýagny tiýen. Indi şeýle-de tiýen ulanylýan, meselem tiýene an prefiksini goşdyk, ýagny an goşulmasyny. Berde näme üçin zih diýdim? Bu zih berde manysy, ýagny açalşmalar bilen ulanylmasa men sen ýa meniň seniň şu ýerden biz zih bilen ulanylmasa, ýagny zih an tiýen diýermiz. Ich
tie mich an. Men giyinýärin, ýani giyinmek manyny berýär. Egerde biz sich ausziehen ulansak. Fereden ausziehen, bulam ausziehen ýöne biz sözüň ýani sözlümiň kontekstine seretmeli bolýar. Ýani sözlümiň berýän manysyna seretmeli bolýar. Düşünjek bolsak, ýani köni öýden çykmakmy ýa-da eşigimizi çykarmakmy. Egerde şo berdide ýani ich ziehe mich aus diýsekmi eşigim çykarýaryn bolýar. Ýani sich bilen bileňler we umziehen diýsek berdide sich bilen ulananymyza umziehen söz bolsa eşigini çalyşmak manyny berýär. Inni ýene bir misal steigen ýani münmek. Münmek inni umsteigen bu transportyňy ütkötmek ýagny biz awtobusda geldik. Birde awtobusda geldik diýeli demir ýoluny, demir ýol stansiýasyna menziline we düşdükde otla münnik. We biz ana şu transportymyzy ütkötdik, ýagny ulagymyzy ütkötdik. Aussteigen bolsa bu transportymyzdan ýagny ulagymyzdan düşmek. Ulag diýenimde şo yeňil maşin gözeňizde getirmäň transport ýagny islendik poyezd, awtobus, samolyot we beýleki islendik transport. Ýani şonan düşdüm diýjek bolsaň aussteigen. Egerde mündüm diýjek bolsaň transportyňy onda einsteigen. Inni görşüňiz ýalyk sözüň manysy düýbünden ütkäp bilýär eken, haçany biz prefiksler goşulmada. Inni gelin bölünmeýän goşulmalar ýagny bölünmeýän prefikslere berdide mysallary seredeli. Şo 8 sanyk prefiks bar diýdim, bir-birden şolary seredeli. Indi meselem b prefiksimiz. Indi kommen bu gelmek. Bekommen diýsek öňüne ýagny b-ni goşsak. Bekommen bu kabul etmek, bir zat almak. Meselem ich bekomme ein Geschenk zum Geburtstag. Men öz doglan günüme sowgat aldym. Ýani kabul etdim, biri berdim, men aldym. Indi suchen. Görşüňiz ýaly gelmek, ama kabul etmek, almak. Indi suchen bu gözlemek. Egerde besuchen diýsek, ýani öňüne şu b-ni goşsak, onda biz görme görüşe barmak. Biriniň ýanyna barýas, görmek üçin, görüp gaýtmak üçin, ýagdaýlaryny soramak üçin. Ýagny ich besuche meine Tante. Men öz daýzamyň ýanyna görme görüşe bardym. Görüp gaýtdym, ýagdaýyny sorap gaýtdym. Görşüňiz ýaly manysy ütködi. Inni ikinji şo prefiksimiz ýagny nihtren bar, bölünmeýän prefiksimiz. Bölünmeýän diýemde neseredin sözlemde ene şu bekomme. Ýani bölünen bekomme şu söz şu işlik ýagny şu sözlemiň içinde şu özü şu duruşuna geldi. Şu b bölejigi bölünen ok. Inni biz okuda şeýle bölünen ok, b'si bölünüp aýrylmady. Inni gehören hören bul eşitmek. Gehören degişli bolmak. Meselem birden degişli bolmak. Das Auto gehört mir. Şu maşin maňa degişli, meňki şu maşin. Ýa-da bir öý meňninki, ýa bul otog meňinki, şol gehören ýani degişli bolmak. Zählen bu sanamak. Eger goşsak öňüne erzählen gurrun bermek. Du erzählst eine Geschichte. Ýani ol oglun bir waka, bir hikaye gurrun berdi. Gurrun berýär. Indi fer. Indi goşulmamyz fer. Ýani steýen öňe özüň sözüň manysy durmak. Egerde öňüne fer goşsak, goşulmany prefiksimizi verstehen, bu düşünmek. Ýani Sie kann gut Deutsch verstehen. Olguýs nemes tilini gowy düşünýär. Ene schlagen, meselem urmak. Zerschlagen dövmek. Hat das Glas zerschlagen. Ol oglun stakany ýa-da aynany dövdi.
Indiki qo'shilmamiz and lassen bul ruhsat vermek. Entlassen ishdan qovmoq. Ya'ni die Firma entlässt viele Arbeiter. Bir kompaniya firma özünün köp işgärlerini işden qovdy. İşden çıkardı. Endi amp fe'len. Mesela fe'len basıp durmak, yok bolmak. Öňüne amp goşdak, yani amp fe'len maslahat vermek. Ich empfehle dieses Buch zu lesen. Men bu kitaby okumany sana maslahat berýärim. Fangen tutmak. Empfangen kabul etmek, almak. Die König empfängt die Gäste. Padşah mihmanlara kabul etdi. Indi mis. Iň soňky prefiksimiz bölünmeýän goşulmalarda fektan bar diýdik. Şoň iň soňkysy trauen, ynanmak, mistrauen, ynanmazlyk. Sie misstraut dem Fremd. Ol gyýys nätanış adama nätanışa ynananok. Indi bölünýän goşulmalarymyz, ýani bölünýän prefikslerimiz. Bölünmeýänler aňsatmy diýen ýöne şo, ýani sözünden şo sözüň özü bir many aňlatýar we şol sözlemde şo ýöne özü gelýär şo sözüň. Ýani aýyrlanok, şu bölejigi sözlemiň bärde öňüne ýyzyna geçenok, şo durduran ýerinde. Indi bölünýän goşulmalarymyz. Meselem ab goşulmasy. Schreiben ýazmak, abschreiben göçürmek. Indi seredel abschreiben ine sözüň özü. Viele Schüler schreiben den Test ab. Gördüňizmi? Ine abschreiben. Ab bölejigi iýze geçdi. Köp okuwçylar testi göçürýärler meselem. Ine görşüňiz ýaly bölünýän goşulmajyk iýzine geçdi. Ene şu bölünýän goşulmalarda ýene bir aýtmaly zat, hemişe sözlemi dinläniňizde, ýani birilen gurlaşaňyzda sözlemi dinläniňizde ýa-da bir zady okanyňyzda hökman sözüň soňuna çeli dinläň we sözlemiň soňuna çeli dinläň we sözlemiň soňuna çeli okaň. Sebäbi şu jogy bölejigi görmän ýa-da eşitmän. Siz manysyny başgaça düşünip bilýäňiz. Sebäbi aýdyk geçdik, prefiksler sözüň manysyny düýbünden ýitgedip bilýär. We şo iň soňkyja kejejik şu jogy goşulmajagy eşitmesek ýa-da okamasak onu biz sözlemiň manysyny başgaça düşünürdiz. Endi fahren, sürmek, abfahren, ýani ulagyň gitmegi, ýöremegi. Yani der Zug fährt 12 Uhr ab. Otly saat 12'de yani ýörep başlaýar. Saat 12'de gitmeli şol otly. Indi an prefiksimiz. Meselem kommen gelmek. Ankommen gelmek ýani barmaly ýerine ýetmek. Bärde şu kommen bilen ankommeniň tapawdy meselem gelmek. Men geldim, sen hiç gelek, men dün geldim ya. O ýerde, o sözlemde kommen ulanyňda hiç hili näme diýilýär? Köp şo sen şo sözlemiňi ýa-da şo sen geleniňe ken şo sözlemiň üstünde ken durup geçeňok. Ýagny şo barada ken informasiýa ýok. Ankommen bu mesela der Bus kommt 10 Uhr an. Autobus saat 10'da şo mesela men autobusda barýan, men bir ýere gidip barýan, men şo barmaly ýerime men saat 10'na barýan. Ýagny näme diýilýär? Barmaly ýeriň diýip terjime edilýär. Şo barmaly ýerime men saat 10'da barýan. Şo indi fangen. Mesela fangen tutmak, anfangen başlamak. Ich fange morgen einen Deutschkurs an. Men erte nemesel kursyna başlaýarym. Yani görýäňiz, anfangen başlamak, sözlemde fange an. Egerde an okamadyk bolsak, ýa dinlemesek, ich fange morgen einen Deutschkurs diýsem, men erte nemesel kursyny tutýar.
Sen düşünmeýän. Şoň üçin anfangen bu başlamak. Şoň üçin sözüm soňuna çel okamaly we diňlemeli. Ene şu biziň bölünýän goşulmalarymız. Ene rufen. Rufen bu gygyryp birini çagyrmak. Anrufen bu manysy şu jaň etmek, telefonu jaň etmek. Ich rufe meine Mutter an. Men öz ejeme jaň etýärin. Ýagny ich rufe meine Mutter an. Tiýen çekmek, feşirmek, muny ýaňam aýtdyk. Antiýen ýagny giyinmek, aksesuar takmak. Sie zieht ihre Schuhe an. Ýagny ol öz koşuny giydi. Machen etmek, anmachen yapmak. Yani macht das Licht an. Ol oglan çyrany ýakdy. Ine auf. Stehen durmak. Stehen sözüniň öz manysy durmak. Aufstehen ýagny prefiksimi bilen turmak. Ich stehe jeden Tag um 8 Uhr auf. Yani stehe auf. Men günde irden saat 8'de turýaryn. Stehe men günde durmak, aufstehen turýaryn. Räumen boşaltmak, aufräumen arasalamak, ýygnaşdyrmak. Ich räume mein Zimmer auf. Men öz otagymy arasalaýaryn, ýygnaşdyrýaryn. Machen etmek, aufmachen açmak. Ich mache das Fenster auf. Men aynany açýaryn. Aus. Machen etmek, ausmachen öçürmek. Ich mache das Licht aus. Men çyrany öçürýäryn. Steigen, ýokary menmek. Aussteigen, transportdan çykmak. Bu sözleriň üstüne ýaňdyryp geçdik. Ýöne meselemler bar. Ich steige am nächsten Bahnhof aus. Aussteige. Men indiki demir ýol menzilinde transportdan çykýaryn. Ein, meselem, nehmen almak, einnehmen, derman içmek manysyny berýär. Sie nimmt Tabletten 3 mal täglich ein. Olgy günne 3 gezek derman içer. Ýagny derman içer. Kaufen satyn almak. Kaufen meselem satyn almak, ein kaufen bu sowda etmek. Näme diýilýär tapawdy? Satyn almak. Meselem men bir kitap satyn aldym. Bir kitap satın aldım. Einkaufen böyle shopping etmek diýilýär. Shopping etmek ya da sowda etmek. Yani wir kaufen am Sonntag im Supermarkt ein. Yani biz oduhun yekşenbe güni supermarketde sowda etdik. Laden yüklemek ya da zaryat bermek. Einladen çağırmak. Ich lade dich zum Geburtstag ein. Einlade. Yani men seni doglan günüme çağırýaryn. Men seni ýükleýäryn del. Einladen. Yani ýönekejladen del. Einladen çağırýaryn. Görüşmeli hemmesiniň ýygynda şo keçijik biziň prefikslerimiz sözlemiň ýygyna geçdi. Bu sözlemleriň hemmesi present yani häzirki zaman. Häzirki zamanda şu hemme prefikslerimiz, goşulmajyklarymyz sözlemiň ýygyna geçýär. Inne fern meselem zeýen bu görmek, seretmek, fern zeýen şul işligiň özi telewizor görmek aňlatýar. Şu söz ulananda telewizor sözüni ulanmak gerek gel. Yani telewizor fern zeýen diýmek gerek gel. Ýöne fern zeýen diýsen şoň manysy göni telewizor görmek. Abends sehe ich gerne fern. Akşamlaryna men telewizor görmäni gowy görýäryn. Ýagny zehe fern. Bu fernim bölünýär goşulmamy. Inni ýene-de dowam etýär. Tren bar prefiksi bölünýän goşulmalarymyzy, bölünýän prefikslerimizi. Fest. Meselem halten, tutmak, saklamak. Festhalten, birk tutmak. Ich halte das Seil fest. Men ýüpi birk tutýaryn. Heim prefiksimiz keren, süpürmek, arasalamak, heim keren, öýe dolanmak. Görýäňmi manysyny ütgeşini, düýbünden. In 2 Wochen kehren wir heim.
İki hepdeden biz öýümüzi dolanýarys. Eýdimize dolanýarys. Endi los fahren büsürmek, los fahren ýani sürüp başlamak, ýola düşmek, transportymyza ýani ýola düşmek. Meselem, wir fahren morgen früh los. Biz erte irden ýola düşýäris. Ýani bir ýere gitjek bolýar, ertir irden şo maşynamyza minip ýola düşýärdik. Ýa-da islendik başga transporta. Her stellen bekoymak, her stellen öndürmek ýa-da ýasamak. Die Firma stellt Möbel her. Firma, kampanya möbel öndürýär. Zurück bu kommen gelmek, zurückkommen ýa-da dolanmak, ýani ýygyna gelmek. Nächste Woche kommen wir zurück. Indiki hepde biz ýydymyza geleriz. Mit kommen gelmek, mit kommen bile gelmek. Meine Freunde gehen schwimmen, ich komme mit. Yani meine Freunde, meniň dostlarym suwa düşmäge barýar. Ich komme mit. Menim bile gitjek. Nach prefixi sprechen gürlemek, nach sprechen gaýtalamak. Sprich nach gaýtala. Bu bizde yüzlenme sözlem. Yüzlenme sözlemlerimizde de ýaňy aýdypdym häzirki zaman. Häzirki zamanda hemme prefixlerimiz ýyda geçýär. Ýani bölünýän prefixlerimiz we yüzlenme sözlemlerde ýyda geçýär. Sprich nach gaýtala. For prefiximiz schlagen, urmak. Vorschlagen, teklif etmek. Ich schlage vor, am Wochenende ins Kino zu gehen. Men şu hepdeniň soňuny, ýani 6-njy odukunmaz, hepdeniň soňuny kino gideli diýip maslahatny teklif edýärin. Ine görşüňiz ýaly berde-de şo bölünýän işliklerimizde, bölünýän goşulmalarymyzda bölünýän prefixlerimizi dowam etdik we berde-de görşüňiz ýaly hemme ine prefixlerimiz hemme-de sözüň ýygyna geçýär. Sebäbi men häzirki zamanyny ýazdym. Hemmesini. Berdine schlage vor. Vorschlagen. Bu sahypamyzda köp durjak däl. Bu ýönem azrak biziň şu düşünjämiz galar ýaly ýa gözümiziň öňünde şu nähili trenbara prefiksi we nicht trenbara prefiksi hanyň nähili ulanylşy şu gözümiziň öňünde durar ýaly. Goýdum, birge de gaýtalap geçeýin. Meselem presence bu häzirki zaman. Onu siz ýa bilýäňiz. Ýani häzirki zamanda bölünýän prefixlerimiz, bölünýän goşulmalarymız hemişe sözlemiň soňuna geçýär. Häzirki zamanda. Ich räume mein Zimmer auf, meselem men öz otagymy arsalayaryn. Räume auf, aufräumen bu arsalamak. Endi imperativ bu yüzlenme sözlem. Ýaňam aýdypdym, ine yüzlenme sözlem, yüzlenme belgisi. Hemişe yüzlenme belgisi, yüzlenme sözleminde de auf, ýani bölünýän prefiximiz sözlemiň soňuna geçýär. Ýani räumen das Zimmer auf. Otagyny arsala. Ýani buyruk berýän ýa-da yüzlenýän. Ve preteritum bunun soň geçer. Bu ötün zaman. Ötün zaman meselinde ýene de var. Meselem perfect. Ýene häzir ýöne gözüňiziň öňünde galar ýaly. Şu trenbara prefiksiň nirde haçan şo bölünýäni. Ýani preteritumda şeýlede presence imperative preteritum ich räumte das Zimmer auf. Men otagymy arsaladım. Bu eýam ötün zaman. Räumte. Berdine t goşuldy. Räumte auf. Ýöne şo trenbara prefiksi ýene goşulmamyz, bölünýän goşulmamyz ine bölünni. We sözlemiň soňuna geçdi. Indi haçan bölünmeýär. Ýene de biri bölünýär ýeri. Verneinungssatz ýani ýadyňyza düşýän bolsa negativni sözlemler ýani ýokluk görkezýän sözlemler. Ich räume mein Zimmer nicht auf. Men öz otagymy arsalamaýaryn. Nicht auf. Berde de iň soňuna geçdi. Bu näme? Bu häzirki zaman edilşiňeminde şeýle şeýerde biz nicht sözüni goşdyk, ýani ýokluk görkezdik. Endi bölünmeýär.
Biziň bölünýän prefiksimiz sözlemde bölünmeýär. Haçan? Ýagny modalny verbler modalny işlikler ulanylanda ony soň geçer modalny işliklerde möhte ýagny islemek. Modalny işlikler başga-da bar. Möhteden başga. Ýöne berde. Ich möchte mein Zimmer aufräumen. Men öz otomy arasalamak isleýärin. Ýagny aufräumen sözlemiň soňunda ýöne bölejik bölünmedi. Ýagny prefiksimiz bölünmedi. Haçan biz haben bilen sein ulanymyzda bunun soň geçeriz. Ich habe mein Zimmer aufgeräumt. Men öz otomy arasaladym. Berde de bölünmedi. Perfekt. Bu öten zamanlydyk. Ich habe mein Zimmer nicht aufgeräumt. Men öz otomy arasalamadym. Ve Fragesatz ýa-ni sorag sözlemi. Räumst du dein Zimmer auf? Sen öz otoňy arasalaýanmy? Ýani berde-de izine geçipdir görşüňiz ýaly. Haçanda biz şol işlegiň özüni bölünmüzdi. Metem haben sein ulanymyzda del. Haben sein ulanymyzda ýagny hast du dein Zimmer aufgeräumt? Sen öz otoňy arasaladyňmy? Bir ýadyňyza galmaly zat, ene presensde sözlemiň soňuna geçer. Yüzlenme sözlemde sözlemiň soňuna geçer we pretteritumda sözlemiň soňuna geçer ýagny tön zamanda we ýokluk sözlemimizi sözüň soňunda we sorag sözlemimizi şo işleň öz başlandy sözüň soňunda. Berde onuň bölünüşini, bölünmeýişini ýat tutmak okmanlar ýöne bu sözleriň üstünde durup geçeri. Şi sözlerde nähili ütkeýänini ýöne bilesiňiz geldi. Du verstehst die Frage. Sen soragy düşünýärsiň. Versteh die Frage. Soragy düşün. Du verstandest die Frage. Sen soragy düşündiň. Du kannst die Frage verstehen. Sen soragy düşünüp bilersiň. Du hast die Frage verstanden. Sen soragy düşündiň. Du verstehst die Frage nicht. Sen soragy düşünmediň. Du hast die Frage verstanden. Berde iki dakikadan. Soragy düşündiň. Du sen Verstehst du die Frage? Sen soragy düşünýärsiňmi? Hast du die Frage verstanden? Sen soragy düşündiňmi? Şonki temamyzy gotardyk. Düşünensiňiz we peýdaly bolandyr diýip umyt edýärin. Köp sag bolun.